Sen kim? Nereden? Men Näzli Mardan. Tahir bilen toy kaçan? Tahir birinci bilen men 20 ýaşynda we bir gezek video düşeniň bilen toy bolmaýa. Yani söýgül däl. Olum TikToker, menem TikToker. Söýgüm ýapul. Kıyın soru. Pul. Yok. Pul. Yok. Söýgü. Eger söýgü bolsa, onda pulum gazanyp bolar. Pulum bolup, söýgüsiz bolmazmy kadiýen. Meniň pikirim bilmedim. Ýigidin barmy? Yok. Yok. Ýokmy ýa как бы ýok? Как бы yok. Бы. Yok. Kelläň ýitirip oglana aşyk bolup gördüňmi? Kelläňi ýitirip oglana aşyk bolup gördüňmi? Yok. Söýüp gördüňmi? Söýüp gördüm. Nähil duýgu eken? Конечно, gowda. Söýüp görenlerim bilýändir. O ýigidin ýok. Yok. Näme boldy söýge? Her kim öz ýoluna gitdi. Näme üçin? Uzun tema. Sen pikiriňçe gyz maşgala näçe ýaşynda durmuşa çykmaly? Iň idealny wagty. Edil meniň pikirim, ýani köp häzir eres adam ýazmaklar mümkin bilemok, çünki köpsi ir wagt durmuşa çykan, amma ýani meniň pikirim 27-28. 25 ýaşdan aňyrda da. Näme üçin? Okuny okasınlar, köp saat öwrensinler. Meniň pikirim. Belki 18 ýaşda toy edip bagtly bolanlarym bardyr. Ýöne, Sen duş gelmedin. näme duş gelmedi. Bagtly bolanlara. Yok, men bagtly häzirim. Ýöne meniň pikirim. Toy etmeklik 25 ýaş ýa-da 25 ýaşdan soň. Sen şu wagt näçe ýaşyňda? 26. Nesip bolsa toy onda. Nisip bolsa. Tahir başga birisine toy etse köp gynanýarmy? Tahir aýtmaýal meniň 20 ýaşyndan. We bir tane video düşürli. O da oň ýaly toyuňmy diýip soralar ýalyk video däl. Telefonuň barmy? Bar. Çıkar al. Yaz. Näme ýazmaly? Plus 993 65 44 44 22 22 33 33 kimin nomeri? Liman turizming nomeri bu. Sen seyahat etmeye go görýäňe. Şonuň üçin iň moşny, iň garantirowany vizowy center. Yüzlen, uç, aylan, gez, işle, tapadýok, любой vizaňy çözüp berýär. Ýazdymam, belledimem. Malades. Sağ ol, sana da maslahat beren üçin. Blogger mi sen? Enni blogger. TikTok'ta aydym goýup dans oynasaň blogger bolýaň. Yok, adamның sevgisini kazansan. Adamның özü koyýar sana blogger adyny. Men TikTok'ta bir zat paylaşamda men blogger diýip paylaşamokdum. Soň adamның özü sana şonu koyýar. Sen ýigrenýänler bolsa ýigrenýänler, gowarýanlar. O sen ne dip düşündüň? Toşta adamlar sana blogger diýe. Başta men başga ýurtlaryň aýdymlaryna düşýärdim. Soň ýekece nädigim diýen aýdyma düşdüm. Onuň her kim sen türkmenmi zat diýip şondan başlady başy. Özüň täzetini döredip gördüňmü? Dam ýaly. Aýdymly däl. Özüm
Hawa. Başka. Näli? Oturup öňkü durmuşymyzdan bir zatlar görüň vermek. Çağalyk döwrümizden. Ýa-da ejelemizin çağalaryna diýen sözlerinden şonu aýdyp bermek. Şonu aýdyp berip, has adamyň köp sevgisini gazanyp çağalyk döwrüni ýatlap. Esas şo diýjämden birim türkmen milliligimizi daşary ýurtda tanatmakdan. Metroda tanadan diýjäm, Taylandda. O meniň kontentim. Ben keň görmedim. Ýene sen metroda mı etdiň? Ya şo milli tanattım da Türk'te eýne eşikler bilen çykyp Çarşowski bilen bile Başga ýurtda etdiň? Ýa ýöretdiňmi şoňa ýygyň dowamyny ýöretmedimiz dip bile. yol açyk koýberdim. Onda bilmedim. Ol senki bolup biler, birinji düşeniň bolup biler ýöne. Esasy men şo tarapdan tanalym, biram çağalyk döwrümizi ýatlap şo temadan tanalym. Edil tans temasyna men ökde däl. Gep desen ökde. Gep de men ökde. Her kim bir zada okuyup da. Top 3 ýigrenýän blogeraň. Ýörenýän blogerim ýok. Gülçınar, Ýok. Avde, Ýok. Awdy arkadaşym. top 3 go görýän blogeraň. Top 3 gowaryan blogerim. Instagram, TikTok tapady ýokmy? Azatuşka. Kim? Azatuşka. Kim o? O da bloger. TikTok mu? Instagram. Son İkinci Nazire Tabipova. 3. bloger mi o? Men bloger dip hasaplayan, edýän işlerini halayan. 3-nji özüm diýen. Özüm goşsaň bolam. Böyle. Onu birinji özüm goýanmy? Bar men 3-nji özüm goýan. Oğlan предложение eden wagty näkilerak etmeli? Ay oglan bilmesem men näleýin. Ya sen misal üçin kelleňde görýäňa tam мечты diýerler. Şu kelleňdäki воображениňde oğlan näkilik hereket etmeli? Seret şuňa gaýdyn, hani gowaryan oglanyňdan näkilik gelende şol saňa ütgeşik bolar. Prosto edenne de, gymmat edenne de. Sen şonu gowaryan bolsaň, sen üçin ütgeşik gelýär şol. Arzu eden yüzüň barmy? Arzu eten yüzügüm ýok. Bada onam kakymat berdi. Yo, imeni предложение üçin. 100 karat, 10 karat, 7 karat. Ýok, pikirem etmedim. Ýok. Aýşe oğlandan ýene bir zatla garaşaňmy yüzüň ýandy? Mysal üçin mata. Ýok, garaşamy. Sen pikiriňçe oğlan предложение eden wagty ýandy mata berse naskолько gyz baxtly bolýar? Ay, köp kişi dakynmany gowara, köp kişi geýmäni gowara. Geýmäni gowaryanlar. Mata has, göze gowarnyanlar da. Aýşe Nur İpekden gelse mata. Vapşe gowar. Men özümem geýen. Saňa munda padarka edeli. Ýokman. Benim lekam matam mı? Sağ olun. Geýem de barsalar bolan. Şu ortakyny özüm geýjek. Gökreň. Ogadan gelişýär da maňa. Kaysana maydıp berin. Inni. Şunu ejemi diktirçi, bunam mamam. Nesip etsin. Sağ olun. Näme üçin mamasy diýdi? Sebäbi diňe mamam. Enem matam. Iň gowsy mamama saýladym çünki
Meniň maşgalam 14 ýyldan beri Türkiýede ýaşaýar. Men soň gitdim. 6 ýyldan soň gitdim. Şu 6 ýylyň içinde de mamam. Arkamyzda bolan. Watşoň üçin. Iň gowy mamam. TikTok primoy efirine günde näçe gezek girýäň? Näçe saat? Aslında efiri 9-dan 11-e çenli. 2 saat girýän akşam. Ýöne daşarda wagtym işim boşrak bolsa şoňa kafede oturan bolsam esasy ýoközüm gidýänne köperik. Şo taýda içim gyssa efir açýan gürleşýän. Galan wagtym diňe 9-dan 11-e çenli. Öz agzalamyň sagadyny görä saatlayan saatyny nemesini sagadyny. Maksimal näçe adam girýär primoy efiriňe? Edil häzir 150-200. Ondan az wagtamy, ondan köp wagtamy. Soň näçe mat gazanýaň? Kazanjymy aýtman halam. Iň uly sowgat. Alyp görenimmi? O, Hemesine alyp gördüm. nähili sowgat bar bolsa hemmesine alyp gördiň. Hawa. $1000 bolmam sowgat bar, şonu alyp gördiň. Hawa. $1000 bam geleni $1000 alyp gelen okda ol TikTok ýarsyny alyp galýa da. Ýani TikTokda bir sowgat bar bolsa alyp gördüm. O Tigran bar. Ceza çekip alyp görmedim ýani. Diňe şoňal agzalam bilen gürleşip oyun oýnap şoňal. Kimler sowgat edýär o zatlary? Agzalam. Ýöne Kim ol? tanamaýan. Atlaryny bilemok. Soň ýazyşmaýanmy, soramaýanmy kim sen, nereden? Nem üçin soraýyn? Olar men utoýyn diýip atýarlar, bolly. Soň sen utýan. Hawa. Şolaň saýasynda. Şolaň saýasynda şu güne geldim. Bir aýda primерно näçe mat bolýar? Hasaplap görmedim. Ýani şeýle diýen öz şo diňe TikTok däl gidip reklama edemde de şolar bilen hasaplandy öz universitetimi, galjak öýüm, öz geýjegim, ýeçegim hemmesini özüm garşylaýan. Normal gazanýan korоче. Hawa, Hudaýa şükür. Wajyp soraklara geçeriz. Näme soralar? Wajyp soraklar. Aha. Saçyňy lys alyp gördüňmi? Hawa. Näçe ýaşyňda? Näçe ýaşymda däl? Cezadan utulup. Yok, cezadan däl 4-nji klassda biraz ýarawsuzlyk geçirip. Näme geçirip? Ýarawsuzlyk geçirip 4-nji klassda saçymy sıyırdyrtdym owa. Dans kim go oýnaýar? Gülçinarmy ýa sen? Tansy Gülçinar. Dogrusyny aýtmak gerek. Blogerçiliği kim go alyp barýar? Awdymy ýa sen? Bilmedim, onu agzalar has gowulýar. Ýa sen pikiriňçe. Men Şu awdy başy blogermi? onuňam öz auditoriýasy bar, onu gowurýanlaram bar. Meselem harplyk aýdymny şördäkilerim, türkdäkilerim hemmesi bilýär. Diýimde amydyň. Meselem. Şu aýdymy bilesem. Hawa. Aýdyp bersiňe bir-iki seterini. Kan bilema şu taýmy çän bilen. Diýimde amydyň, baý diýimde baýmydyň. Şo gidýär-de. Seniň hakky adyň näme? Şemşatmy ýa Näzli? Näzik. Näzik başy. Hawa. Saçyňy haş şampuňa ýuwaň? Pantin. Hemen pantina ýuwaňmy? He? Öýüňde remont gidiyotan? Yok. Denik. Şpaklovkany nerden alýan? Şpaklovkany. Nerden alýan? Gratisdan. Ussa köpmü remontda? Yok. Tagyn bellidir aňyrdan. Az çalynmy, köp çalynmy. Awaşy operasiýa barmy ýüzüňde? Operasiýam bam yüzümde yok. Rinoplastika,
lebiňe, gulagyňa, gözüňe isada deňek. Tebiga. Tebiga. Iň esasy arzuwyň. Iň esasy arzum dünýäni gezmek. Anam gezmek üçin kime yüzlenmeli? Liman turizm. Liman turizm. Ağzalara bir zatlar diýjek bolsaň, maksimalny wagtyň bar. Arzu etmäň, pes etmäň, ilki ölen şonu aýtjak. Meselem menem kyn maşgalada bolalym, ýöne şu arzu eden hemme zadyma ýetdim. Sizem ýetersiňiz esasy şoňa inanyň diýesim gelýär.